Hawa, alo. Alo, hawa, hawa, hawa. Boldy, boldy. Fewralyň otuzy. Eý, jigim, fewralyň otuzy ýok, a, 29-da otur. Hawa, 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 edaradan hem geläýin, gel, gel. Boş durma, gel, gel. Geliber diýdim, a, geliber, geliber, hawa. Başlyk salam. Salam, aý. Neme? Kofýaňyz taýyn. Bilýän, işleýäň-ä sen. Bagyşlaweriň. Gözüňize näme boldy? Hälem-ä soraýyn diýip çekinip durdum ol. Şram ukraşaýt muşşinu diýýär. Meň ýanyma bar-a. Ine, iş diýeniň şunuň ýaly bolmaly, jigim. Şular ýaly baş. Äý, pekge, bular ýaly bolmaly, bular ýaly. Onnoňam işlemedik dişlemez diýipdirler-ow. Ýatmaly däl-ow. Ýene bir zat, o ýatan öküze sygyr ýogam diýipdirler. Ýene baş. Ýatan öküze iým däl-aý başlyk. Ewa. Iýmem geler, sygyram geler. Başlyk ýaly, başlyk diýmäň-ow, hiç hili diýmäň-ow. Dogry başlyk, dogry. Işleýärler başlyk, salowmaleýkim. Haçan geldiňiz? Görünemzok-aý başlyk. Ýör göresiň gelse meň ýanyma bar. Bolýa, bolýa. Işle, işle! Hawa gelnejejan, beläýin diýdim, belledim, belledim gelneje. Bizar-ow, bizar-ow, prosto bizar-ow. Ana. Näme boldy? O maşyn meselip bana etjek bolýanlar-ow. Maşyn meselip bana etjek bolýanlar-ow. Şeý diýip, hö, hö diýip. Bärik gelýär. Sen maşyndan oňma dediň-a? Oňman-ow, paket maşynda ýagdaý ýok. Şu maşyn saňa dogrusyny dogry aýtmalylar, düşmedi. Näme edeýin, näme Düşmedi. Sen şo maşyny gowusy çalyşmaly. Aýyr şo maşyny, näme etjek ony? Eý, çalyşmaly, bu maşyn döwlen bolup, maşyn çalyşmaly, nä bejertjek bolmaly. Näme ejem bilen kakam uruşdy. Uýsa uruşdy. Onda näme, kakam ejem çalyşmalymy? Ýa ýyl täze zada geçmeli. O näme ýyl täze zada bolanok. Tur-ow! Bolýa başlyk. Bura ikiňe. Ikiň diýdi, sen otur. Başlyk, çagyrdyňyz? Otur! Tur ýokary. Saňa diýemok, sen, sen ot, sen tur. Aý, sen oturma, sen tur. Äý, sen otur, sen tur. Sen otur, men. Näme etdiň? Toýdan toý aldyk-ow. Ynanaý-da. Nähili bolýar-a? Toýdan toý aldym. Täze zamana toýa gitdik-ä. Üç sany adam gelip ýanyma, meniň pylançasyna toýum bar, pylançasyna toýum bar. Üç sany toý aldyk. Bir toýa baryp, üç sany toý alyp gaýtdym. Şeýlemi aýda? Entek belledemok saňa, Aýnur. Näme edýäň? Näme işleýäň? Işläň-ow, işläň! Bolýar. Işläňzok-ow, hiç hili işläňzok-ow, masgara etdiňiz-ow. Işlemän geçiň-ow. Aýdyber başlyk. Eý, bir alýan aýlygyňyz bir halalja aljak bolaýyň-ow, bir aýlyk alýaňyz-a. Bar men. Ikiňe aýlygyňyzy halallaýyň-ow, halallaýyň-ow aýlygyňyzy-ow. Ha, başlyk. Nähili sen men aýdyn, men oňa gatnap durun-ow. Näme gatnap dursuň eýläk-beýläk-ow. Näme işle? Otursana. Men aýdýan, olara baryp aýt diýýän bolsa men saňa. Otur aşaga, otur. Sen näme? Gyzyň nomyny al. Gyzyň nomyny däl ol, sen näme, näme iş edýäň ol? Öl. Öl. Beýle seret. Bäri seret şeýle beýle. Gözüň näme? Kakam bilen balyk etdik-le. Aý balyga gideňde ben gözüňe siňek düşýär. Ýok. Oturdy. Siňek gondy gözüme. Siňek gondy Şeýdip kowaýaňlar. Ýok, kowup ýetişmedi kakam onýança pilden urdy. Sen kim? Çyraçy. Normalny jogap ber oğlum. Kimden? Çyraçy. Men başlyk çyraçy da. Söyle. Muny mundan başga zady ulanyp bolanok. Diňe çyra tutýar. Owo, otur. Otur. Başlyk täze işgär, täze geldi. Vay, tamam. Sen işleýäň sen, sen gowy işleýäň. Mehmet, gara gara hemme zat dogry gitmeli zat düşünýäňizmi? Täze açyldyk ýaňy. Indi şu toýlary üst üstüne almaly zat Işleýär, görnüp dur. Ey, seret bäriňe seret, nirä seredýäň? Işläp otur, işle diýýär. Iş ýerinde işlemek bar eken iş ýeriňe barda sen. Saňa diýemok. Gara bar üçiňe bar. Senem senem bar, bar eken iş ýeriňe. Bar iş ýeriňe bar. Näme? Sen näme? Näme bu girmek bu mümkinmi? Gapy gatak. Nirede işleýärsiň wapşe? Agam, men bärde işlämok. Toý beletmäne geldim. Ha, bir toý beletme. Bar ya herhalde ýykyjy. Bar. Näme bir alo. O baş. Akşama näme planyň bar? Ýok, başlyk entäk planym ýok. Onda bar aýlyk gaýrat et bar. Irräçik ýatda, irräçik turup çyk, ertir irräk gel, işe bolýan, iş köp. Bolýar başlyk.